Salam. Imoda primoý efiri sahraýyn etjek bolsaňyz özüňize ine imенно şu programma gerek bolýar Mobizen diýen aşakdaky şu programmany alaňyzdan soň Imony sahraýyn edip bolýar. Ne только imony, Instagram, Odnoklassnik tapawudy ýok. Hemme zat. Ine, naprimer, imo girýäňiz. Imo girdik. Maňa menden soraýaň dos. Meselem, Türkmenaladan. meselem, Türkmenala. Türkmenala. Şuna basýaňyz. Ine gapdalda. Mobizen diýip durmy? Basýaňyz. Ýa dolan zat ýok. Ha, ýokarda. Türkmenistana tutýarmy abi? Wideony alyp otyr. Ýene giderýän ony iki sorap urýarlar. Stola basýaňyz, wideo özi sahlanyp dur. Awtomatik. Näme diýýäň dostum sen näme diýýäň? Düşünen bolsaňyz sag boluň. Ýazylyp bilersiňiz hemişe. Bu programma skaçat etmek üçin Mobizen diýip ýazýaň çykarýar. Şu programma. Sag boluň köp köp. Вообще-то Вообще-то, вообще-то görülen program. Dogry. Şu programma.